Olmayasın. Bu gedekten iyi de koydu garo. Bu sapar men berdi. Hiç saytan bu gedek anarda tur. Seni kan neme halka gorkodasın gelmedi. İçine timleri bununç. Ne? Ayağın o derler. Futbola gidersen. Evet. Ne kadar jüriyiz. Evet. Ayağını ağırttı futbollar no. Ne çekeldi. Böyle. Bugün biz AliExpress Türkmenistan'a zatlarda qadettik. Üç köşecek interesinde de gıdık olup bilecek zatlarda qadettik. Şolara raspakovka ediyat. Bugün yanımda hiç kim yok. Görübilişiniz yani. Bugün dine men siz bilen bolar. Siz bilen raspakovka ederiz. Häzirki açılacak haritlerin içinden size de sowgat bolar. Yani 5-6 tane harit açacak. İçinde video çekeriz. O videonun sökmen sonra çeni görün. Sen aralarına bolar. Video çekeriz. İçinden çıkan qaysi harit çıkarmasa şu haridem size sowgat ederiz. Ne dip sowgat ederiz? YouTube kanalına derle bizim TikTok akkauntymyzda, ne bileyim benim TikTok accountum, bu ortada AliExpress Türkmenistan accountu. İkisinde bile saftar edilip video koyulur. Komentarda imkan like gelene olsa şonu sowgat ederiz. Başlayalım ayarsı. Do. Bollar. Короче, 5 nomerdaki içindekini yırtık değil mi? Короче, bu zat ne zat? Bu zat boyuz olgan zat. Yani neyli? Koşun içinde, krasovkanın içinde koyuyor. Krasovkanın ayağın davanı oluyor mu? Ayağın davanına koyuyor oluyor, boyun biraz uzalıyor. Neyse, bunun her xil santimetrlik var. Bu neyse santimetrlik. Xitayça düşünseniz, gon aydardım erkek geliyor. Ha, bari 2,5 diye öyle. 2,5 santimetr boyun uzalıyor. Kardeş, şuları alacaklar. Ne şuları alacaklar? Sen çağan kıdır öydürsün. Yöne çağan kıdır. Prosto Bolmaz şeyle. sonra şey deyip aşağına koyuyor. Böyle. Ayağın aşağına koyuyor. Ayağın krasovkanın içine koyuyor. O krasovkanın içine salıyor. Krasovkanın içine koyuyor. 2,5 santimetre boyun uzalıyor. Şuları alacak. Ne metre bu da? 2,5 santim boyun uzalıyor. Bu kovucu da. Beni alardım almazdım ama bana gerek ya bir toğdan çıkıyor. Bana gerek ya, yani gerekleri bana olsa yazın ve baka yağdayın yani bunu. 35 manat? Hafta baka 35 manat. Abi bakasam 45 manat. Benim boyum 2,5 santimetre östürmek için 35 manat berýänler. Meselede 30 gram garaşacağım. Atuğu. Men pikirimçe bunu var edil. Bir almasa da bärde bir magazindan alsa köpräk optim edip alyp satsanız ine size biznes plan oglanlar. Dawayçy. AliExpress Türkmenistan ýazdyň size şolatlar sazat bersinler. Bolydam? Da. Süper. Sana geçiyor. Çıkan zat. 3. Aa. Sowgat bersek 3. ha. Bu değerli. Sowgat beräýelmi? 3 değerli. Böyle sen ayt başına 3 bu da. 3'te. 3 değerli. 3 aýsy. 3? 3 değil mi? Oo. Böyle. Ben mi boldy? Ayt da sen. Dur da bekme de. Yo şey çek. Böyle. Bak tamam bilip. Bu da 3 aýsy. Ya bir sen gov değerli da. Böyle dava 3 sowgat. Dava 3 sowgat beräýelmi? Berýärsin. Böyle. Näme zaten? La ahırda da nima beresin? Öyle bilsen näme datdan. Ara. Bu näme datdan bilsen sen berýärsin. Bermälik başlar näme? Yo. Boraçany. Açır. Silüp satdı hatta. Biraz kapalı açtım. Sowgat diýdiň da sowgat bermen bolýardy bunu. Yok malmay. Ketele daha iştahtını. Bilmedik ki tam sıklığa salalı. Bermäli şunu. Ha şey diýen sen patpişikler. Şoň 2 tane sowgat berýär. Opş 6 tane haritba, şoň 2 sen sowgat berýär. Polya, короче, bu näme zat? Ne şular alacak karobkası var. Короче, bu näme? Men bilişime göre öýde goýýam. Hemen ovadan üçün çaracık berýär. İyi her hiljek sesler çıkarýar, dogry däl mi? Edilýär. Sipa raslabla. Çağırjaň, zadyň baý bolsa, ýatyrjak bolsaň şoň sesler bolýar. Tak можно было? Tam kat gece o. Sipa senden öwrenýär. Da. Şonu aýtjak bolňa. Häle sen menden öwrenýär. Kaçtwa gowy. Gon aýtsaň ne kaçtwa ýagdaý. Gowju. Ne yapýan ýa-da? Oo. Görnýärmi owadanlygy? Ergä. Ya kamerada nähili görünür biljek ya bilen. Kurçy. Oo.
Хорошо. Kamerada nähil görünýär biljek. Yani tak şeýle ýaman owadan näme? Owadan renk. Birde çyrar öçürüp garayla. Şular. Ne öçük çyrada da Qızıl goýaýdy. şular ýaly ýagdaýda. Rahim keyf alýar. Oýun etmedi. Zaryada adyarla çotam. Ne şular ýaly? Gara gözüňe ýakynlaşypdy da biraz zaryada adyar ýöne bu. Ýak-ýakyn bar. Bana yakani. Bu ne eline tartışıyor? Şey diyen. Böyle çalışıp böyle görüyorum. Ne? Saklayan şeydi. Ne? Bu çista. Kelvin çalışıyor. Ha, Kelvin ile обычный renkler çünden. Yeni orta basıp duruyorum. Sonra önkü yankı. Ergen bağlı. Ne olacak mı? Ben onu şunu has koydum. Karaçı bütün renkler. Üstüne görüşünüz yani neme var? Ahir xiyecek. Yak berden yakmal mı? Bluetooth. Kaldı çatma. Ha Bluetooth'dan çatılya kalan koyulu. Aydım am koyup böyle. Ha doğru mu? Oo. Karaçı bulut yağış ağırlı. Ayırdık. Kuş. Hakikaten benim öyle bırakıyor. Oy, akşam yakıyor, kocaman. Kendi atma. Deniz. Neye gerek havada gitmek doğru da? Neye mi deniz? Havada gitmek gerek mi? Yok, oturayım da. Vay. Bu ne mi? Bu ne mi? 8 yap. Fikir ya, ama gitmek gerek ya. Şu an ben ekonomide oturayım. Bu da? Ot yaptı. Bu ne mi? Allah. Pahoda gitmek gerek Pahoda. ya. Ot. Manus. Oo, man, şey gitmek gerek ya. Üç yer ayrı atıyor, şu ekonometre atıyor. Allah. Poyda gitmek gerek ya. Bu ne? Camping bulam. Camping da etmek. Öyle oturuyorsun. Aynı erkek de var. Allah bizim uğrumuz değerli şu. Vapşa bildik de. Biz sevme değerli. Karaçı, dünümün yakmak da değerli. Kova yok Sana mu? da yakıp böyle mesela kuş. Gerek kuş doğudan. Kuş yok man gerek. Ama koca bir saat saatlı. Sadece de çekirtki. Aha. İyi fikir yap. Ne etti? Yine burada gitmen o. Poyuz. Yok poyuz gerek ya. Bravo at yankı. Ya orada. Orada aşk katrak sever. O dünya anlatıyorsun ha. Dur onu. Tamam. Dinle. Как будто бы, ben tutuyorum. Neyme o yaşadı? Ha. Dingin. Onun daha çekirtken sesi. Çekirtki. Dingin. Ava. Oğlum sağ ol. Bram çekirtken sesi. Dingin bram ot. Bir zatla bil ya bu. Bir zatla bil ya. Sen kuş koyup bolan o. Kuş yerden boy. Ha, o da doğru yani. Sen daha sonra mamla. Karaç bulan yapmasan işte knopka bassan Bluetooth'a geçer. Sesini mi görülü? Sen daha az vakti. Şu boğdurun o. Yo, alva durla. Yanımda başvise ortalaş. Bu istek bir de gazı faş. Bilirim o farı faç ya da karagaş. Oluyda korkular yönü tada paş. Do you love me? Bala riding like a horse. Bu cüyden bak polyana ki. Kavul. Edil. Razmerine göre koy. Ses çıkarsa daha. Bak neyle? Bak. Abi bakası 870 manat, hafta bakası 750 manat. 750 manat karoç bakası. Edil. Optimal sana mı ondan arda aram alıp bol ya. Yönü berdi men görüm okken. Doğru maydayım bunlar yalnızca nemecik görmek. Ha, soğut be bile. Bir fawat derli ya. Yok bana da. Ayan yaz görür canım. Like alışına var. Karoçi, şunu size soğut beriyaz. Ne şular yani yağdaydı. Öyde koyyan, ovadan. Karoçi, 750 dedik mi? 755? 755 manat bakası var. Şular yani öyde koyyan, ovadan.
zaryadını koýýan, zaryadly däl wagtda işleýär, näçe wagt işleýän dolu biljekkä karapkasyny adyna ýalypdyramlay bolen. Size sowgat berýäs. Näme ýagdaýda sowgat berýäs? Videonyň şu jagaş ýerine TikTokda goýaryn. Şu sowgaty almak isteseňiz, şunu sowgat hökmüni almak isteseňiz, kommentariýa ýazan, iň gowy kommentariýa, ýagny iň köp like balan kommentariýa şunu sowgat edýär. Özüm çyk baryp berik gaýda. Boldy? Maylaşın. Getir ala. Akyra çykdy goýar. Nomer. Nomer. Momur. 4 tane var. Bugün 6. Soğut del. Sowgat däl. Taşny. Däl. Taş ifade. Däl. Taş. Sowgat däl berjek däl şunu. Agyrda da bilen. Kim şeydi başta? Gülçin şeydi başta. Valmekte. Estetikle normal. Ben buraya bir şey demek geldi. Öňme? Estetika center. Allah. Hoppa. Ödün baka ver bu da. Aromat ya iýserýän bir zat bular. Tamam. Näme zat adam bolsa. Oo. Nino Selman. Minus bir taştaçy. Tak, o näme? Karaç bular iýserýän, göni belli. Bu da näme? Men gördüm. TikTokda da görýärdim. Kamin ýokaljygyndan iýserip näme diýensi bar. Uvlaj näde? Sesem çıkýar. Sesem çykar. Sesem mi abi? Onu go. Sağ koysak. Evet. Bölük geldi. Sağ koy ayrıla. Sava goýaýly mı? Sava däl. Karaçy karapkasyny hiç açan okamajak instruksiýamyz var. Xitayça. Bu dursun. Uf. Ya halayan zadım da. Bir min. Bärde şonke de otoýun. Böyle wapşym dağıttı işliye. Karaçy korka diýilmi? Näme dadı? Ýok, bataraýaly bolmaly. Açan ne dadı? Yo toktu işliye bırak. Dur. İşdiňmi? İýdiňe koy. Süýşi. Şunu uraman. Ha, tok işler abla. Ya nima? Niye korsun açacağım? Ya nima şu? Ya. Ön kabilim var, ekin içinde gelyen. Type-C kabili var, şunu oraya alayım. Hiç açan ulanma, mesela elimde. Gön içinde duyaymalı mı su? Ya aramadın, açaylı mı? Aramadım, koyup koyayım mı içine? Puldan olmalı. Okumarsın kalktıydım bilen, sötek okumalı varlık. Neye mi gelme veremeli? Soğuğu. Arşalık sizi içsem. Aramadın, açmayın. Aç. Ulunma lan. Şu yerde sizin suğunuzun makineye katı bolup biles. Pullar etaj, yapılan ok bagaj diyelim. Oo. Hatta уже näil oğdan edip upakovka edip koyup durlar. Katı boldu. Bunu yön alıp qarasın ne? Bärde ne mekan eken? Roza değil mi? Assalamu alaykum. Olmam syomka tutma. Gir. Seret, oğluna davay sayla yaz. Näme isi görýäs? Fresh ýa bar eken. Roza okean ama Deep Okean, Ocean Go var. Okean. Deep Ocean var eken. Karaçylyk suw ýas da orada. Näçerak duýmalaý suw? Max tip duran. Hemen görünür o eken. Sper. Ne bajasa? Damdyrýas? Kendim durmam geldi. Ha, damdyrlar mesela. 1 İki. 3 4 5 6 7 bolla. İyi o. Elimle var mı? O danno la terra. Yo bolli uza men aldım bra. Yo. Netti. City, do you love me? Balamari, Edel Horse. Amos. Yana var barda. Var oğlum sesem ma diýdiň da siz bunu. Ba sesi ba. Yana. Aşağına görüyorum da kalonkası ba. Ben de aşağına. Şeyden mi ama? Ine de görkördük näýlekdigini ýakyndan öçürüp çyrany öçürüp gördük. Isam gowy elin bäri. İşläp
işläp dur. Bahasy 400 manat, AW baha näçede? Abi baha 650 man. AW baha 650 manat. 650 manada da qaýsaňyz 14 güne, 400 manada qaýsaňyz 30 güne gelýär. Gowdat. Mene haladym. Nesço, zakaz üçinem ýa-da. Näçe bağlarlardan? Beýlikler bal ben okmaňa beräýler. Näçe? 10 ne? Pultuny hem görmeli. Pultuny görsem 10 berer. Pultu 8. 7. Aa. 4. Aç bilmän eşitdim. Men sowa dedim. Bu zat näme zat? TikTok kän görýänler üçin günüzün TikTok görüp oturýanyny bilýän. Tiňe şey diýip oturmalar. Şonu şey etmedi ýaly, eliňe şeýle knopkajyk golýar. İçinde şular zaryatnik gelýär. Men ulrak da garaşypdym la. Men öz stansiýa tamam zaryada goýmak üçin. Men gaty prostoy gatdyr etdim. Короче. Ага. Tak mı lan? Şuraya azıcık çıkacak var. Короче, ne TikTok açık dur. Ben elimde ne şurada dur. Eksin bile korkadığında ortaksına basya. Açya. Bir aşağı geçiriverler. Yukarı geçiriverler. Don't you want a Ters better gaming taktım. PC that's built with the right hardware? Don't you want a better... Men rekomendasyam lan korktum o şu burada çıkarıp. Kuday var o. Atak dondur. Şeyler çıkmadı değil mi? Mujiki masterman var. Nemedi girip bolýan eken? Efire mi? Yok, şöyle iki qıra edip profiline girip aşağı Fatpiskada girip bolýar o. O oken. Şeymi? Короче, ot profilde şu var. Nemesini haladım, tipi özünün zaryatny stansiýasy var. Yapdym, goýdum. Naushnik ýaly. Bahasy näle? Bahasy 90 manada 30 güne gelýär, 100 manada 14 güne gelýär. Şu jawapçylar. Alaryny ýeňiz ýazyň, ýöne bärde üç köşkän ýok. O magazinler zatlar aljak bolsa opdym, ondan numardan çykýandyr. Arkaýy ýazyp berim. Короче, bu harit bolsa size soğut, yan kaýtışmaýaly. Şu videoda kommentariýa ýazýaňyz, inken like alana şunu özümjük akidip berýän şu jawapçylary. Esço kommentariýa ýazyň. TikTokda ýöne YouTube'da da. Meh. 2. Give me 2. Oh valla bulam. Bulam valla. Mihmana orada intelligent şey oturýan adam bilýär, bäri gıňyşdyran bilýär adam ya. Yumurtka çıktı. Короче, bu zat näme zat? Muni kim ulanır, kimler ulanır biljek gel. Yani ayıp geçetim böyle. Короче, şuları alacaklar. Bu zat näme zat? Yumurtka alacak, näme şuları alacak? Edi açıp oturacak gel bilen. Edi ulanır, ulanmaz. Arkasında instruksiyası var. Moş ulanıp görür, arkasında instruksiyası var. Näýlek ýagdaýda, näýlek bolýandygy. Ene. Короче, men näme diýen? Yumurtka gaýnatmany berýän, her gedek nemesini bilen ok. İçiniň sarsam gatadymy, ýa entäm yumşakmy, bişdimi, bişmedim. Şo ýagdaý bolýar. Şonu düzelýär. Yani yumurtkalaryny bilelikde atýan, onuň şu görýän gyzyldadyňyz. Ine şu görýän gyzyldadyňyz ýoş-ýoş agarp başlaýar. İçinde bolsa hard, medium, soft diýip uja aýdýar. Näýerekdigi? Hard, medium, soft näýelek biljek bolsaňam arkasynda instruksiýasy bar. Şonu uja ýazyp. O az bir şey orta bir şey köp bir şey görünüşünde özünün pakazatçylar var, görkezmeleri var. Şolara göre de sen uja wagtyny aýyrsaň, şo bolýar da agar gidýär. Baha ýagdaý näýle? Baha ýagdaý. Baha ýagdaý. Näýle ýumurtga? Kymmat däle 30 manat. Ay, men pikirimçe muňa bar. 30 manatdan kän benim bermem. Men beremerdim 30 manat. Peki borlay şonu bilmeýän geçeýin bilýärmi? Ýöne erkek ýa AliExpress'ten yumurtka da gad ederler, gitmedim da. Bilýärmi, näme sen yumurtka därli? Därli diýem. Därli yumurtka. Böyle şeyle bahasyny aýtma, näçe bağlarlardan şu an? Barlak görmenim ni. İşini gowy ýerine ýetirýän Yani bolsa. böyle suň aşağına denokda suň da powerhnes isteýdi, ýokarsyna durýar görnüp. Ha, o neme aşağına kaçak. Yo, ýokarsyna. On toplap okýar, şey durýar ýokarda. Ha, soň üstüne şeýdi büýüdip durýar, iyi görüp bolýar. Baha ýagdaý? Para 25 manat berseňiz 30 güne, 40 manat berseňiz 14 güne gelýär. Onu aljak diýseňiz 30 güne garaşyp bolýar, şoň şansy bar. Ýöne nimeni bilýän, günlük belli bir nemede ýýänler bar bilýän, kaloriýa ýa-da trenajora da gatnaýanlar belli bir neme dip iýmeli ýalak şolary. Mesela men çalarysam, o görýär, tuğunca durar. Ay her kimiň nemesi. Sonra doğru istek hala ama. Men näýli bilýärmi?
Menden sonrası bana tapawdy. Haýsam bolsa iyi. Yumurtkam. Böyle. Näçe bal? 3 4. Bu da en sonqy. At ýeňilemeň diýelim. Açam täzelemeli ýa-ni. Bu da näme zat? Bu da estetika halayan gyýlar üçin. Sowgatdy. Bu da sowgady däilmi? Ay bolam bunu sowgady. Soňukda 3 tane sowgat edýär şoň üstüne. Odan. Качество, конечно, bolýarlar bile. Dayot o себе знает diýem. O, bataryýla kin. O O nişle? funksiýonlar bar diými? Ya, onun nemeleri var? Linzalar var. Linzalar var. Karaçy, kabeli çykýar, ödünün linzajyklary var. Keýen linza, ýagny hersinde 5 sanak var, 15 sanaklar var. Bunalar dakýas, görýäs, göreli bakaly. Çotam. Oxty. Türkiye. Türkiye. Ene bula aýylyp. Karaçy, şular ýalak variant var, aýylyp var. Geçirýän ay özü var. Yer planetamız var. O dönce golcu. Общий солнечный система. Golcu görnýär. Mercury. Nire? Mercury, Jupiter, Venüs, Saturn. Edil bular gara ýazygyny bolan üçin kämbir mene halamadym. Mars, Çağı üçin gowda. Mercury, aýagyny. Olar üçin bolup biler. Последний у нас. Bu da. Ene bular da golcu. Neme? Yıldızların yerleşimi. Это эти. Знаки Taurus, зодиака. Skorpion, Libra, Kanser diýär. Rak. Näçe man? Baha qymmatla ýanky näme zatdy? Yumurtga ýalagat. Aýo ýöne yumurtgadan. Nemesi gowýany? Berýän çyrasam gowda ýany. Berýän çyrasam güýçlüje. Ýoksam daşyny görýän plasmas ýany bu. Howat ýöne kaçda bir hyjek ýöne atak nemesi gowken. Например, üstüne ýene köpürak bolsa, onuň gow kaçda tapyp bolýar? Baha avtobaha 70 70 manat. manat. Avia baha orta 90 manat. Habarlaşıp bilersen Type-C USB, Type-C bilen işlerken şonu gowy, Type-C bilen işlemesi. Kärlapda Type-C däliňe näme gowy. İşler ya 15 sana onda kılıp bolýan wagtlar bar. İşler mä gözlesen adjany badyrlar başlaýan gözlesen. Adyňam ýazyp bolýan. Adyň ýazdyryp aýdyp goýup olar ya wagtlar edip bolýar. Menam size sowgat. Bulam edilýän gaýtşmaly. Şu videoň kommentariýasyna imkan like alana. Şunu sowgat edýär, özüm ýazyp, özüm etip berer. Boldy? Bolýar, bu maqsad sowgat edýärsen. Şular üçin size sowgat. Ýan gaýtşmaly meniň TikTok akkauntuma, YouTube'da da TikTok akkauntuma girýäňiz. AliExpress arada goýulan videolar görüň. Şolaryň kommentariýasyna iň gowy kommentariýalary paýlaýar. Haýsy haridi abzor eden bolsak, şu videoňam kommentariýasyna edin. Şoňa soň akilip sowgat berersiz. Rasim, sağca bol. Bugünkü gepleşiginde kömek edeniň üçin soragatlar bilen. İnhalanma dogry aýtsam sowgat berenmiz. Sesli bar. Şonu inhalan şonu berersiz. Men ýalan okudum, näme diýelim. Benim gow bar ýa. Tam montajda tutgan aýsana. Gow bar ýa men sizi. Şoň üçin size sowgat berýärler. Sağ bolun, köp. Indiki mehman. Indiki mehman orada kim mehman olsun? Bugün mehman, indi kepde de mehmansız bolarlar. Mehman bolar. Indi kepde mehmansız. Has indi menden emeter parajnak zatlar barlak görür. Valya pamaş etam. Qarnasdan zatlar salamay. Я вам мешаю. Barlı çıkar. Не, ещё. Ha? Кто нам всегда снимает ролик? Men onu özüm açacaktım. Кто нас никогда не подводит? Кто? Просто скажи вот это слово. Elvan studiyada şular ýazga geçirip beren üçin köp sag bolsun. Aýdym şunça zatlar bilen gelýär, her geden bize kömek edýär. Elvan studio. Sagja bol. Siziň meňden şular ýa üýtgeçlik interesli zatlar çyksa, maňa TikTokdan, Instagramdan nerede bolsa ugradyň bilen zakaz edip siziň üçin barlak görürüz. We size gorkozmaňa çalışar. Indiki bölmede görüşýänçe köp sag bolun. Şu taýdan men öňkü videolarymı edip berdim, maňa podpisat edip bilersiňiz. Opisiýanyda bolsa AliExpress Türkmenistan akkauntuna hem de men akkauntuma podpisat edip bilersiňiz. Sag bolun. Bana birazcık dursun. Şu taýda tipa nemeler gidip atýar. Görünüp dur. 20 sekund, 15 sekund görünür. Valya kapturlayan, ayda. Boldy. Turaýyn. Evet. Doğru.